Türkmenistanyň hökümet başlygynyň ozalky orunbatary Valeriy Chertsov 20 fevralda Moskwada 76 ýaşynda aradan çykdy diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Türkmenistanyň Kronikasynyň ýazmagyna görä, öňki emildary 2 sany onkologiýa operasiýasy edildi we näsag uzak wagtlap keselhanada bejer galdy. Maglumata Chertsowyň ýoğulmadyndan bir gün öň hastaxanadan çykmagyny talap edenligi we öýünde jan berenligi aýdylýar. Chertsowyň Aşgabatdaky karýerasy Sowet ýyllarynda Türkmenistan komsomolunyň ilkinji sekretary wezipesinden başlanypdy. Ol 1991-92 ýyllarda Türkmenistanyň prezident geňeşiniň ýanyndaky Sowda tarpediş bazary we adyk önümlerini utgaşdyrma komitetynyň başlygy boldy. 1996 ýyla çenli Türkmenistanyň ministrler kabinetining başlygynyň orunbatary bolup işledi. Şol ýyllarda hökümetde işleýän ýokary derejeli resmiýleriň bir näçesiniň özara gürrüňçülükde aýtmagyna görä, Chertsov ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowa iň kän täsir etiren adamlaryň biri bolup, azat bazar ykdysadyetine geçilmeginiň ýerleriň has köp möçberde we uzak möhletli hususiýetçiligi berilmeginiň öňünde turup başdan döredilen emeli päskelçilikler esasan Sowet ýyllaryndan gelýän ikinji sekretar roluny oýnap başlan öňkü komsomol işgärinden görülýärdi. Şunun bilen baglykda 1990-njy ýyllaryň başynda döredilen we bary ýogy bir tany Moskwadan Aşgabatga getirilen Garaşsyz daýan jurnalynyň baş redaktory Türkmenistanda rus tilinde çykan öňkü komsomol gazetiniň jurnalisti Muhammed Murat Salamatowyň Chertsowa ýazan açyk haty türkmen intelligensiýasynyň wekilleriniň arasynda elden ele geçirilip okalýan ajaýyp samizdat eserine öwrilipdi. Chertsov 1996 ýylyň awgust aýynda öz haýyşy bilen maşgala ýagdaýlary sebäpli diýip işinden boşadyldy. Wikipediýanyň maglumatyna görä ol Türkmenistanyň çäklerinden çykanlygy sebäpli diýilip wezipesinden boşadyldy we şo wada hem Türkmenistanyň Orsetdäki elçihanasynyň ykdysady meseleler boýunça geňeşçisi wezipesine berilendi. Oňa adatdan daşary we dowul ihtiýarly ilçiniň diplomatik derejesi berildi. Chertsov bu wezipeden çekilenden soň 1997-nji ýylda ITR kompaniýalar toparynyň häzirki Areti kompaniýasynyň ýol başçylarynyň biri bolup, Gündoğur neşriniň maglumatyna görä bu kompaniýada 2000-nji ýylyň aýagynda dynjalysha çykýança işledi. Media maglumatlaryna görä 2015-nji ýyldan öňkü ady ITR bolan Areti kompaniýasy 90-njy ýyllarda Türkmenistanyň gadynyň Orsetden daşary ýurtlara eksport edilmeginde uly rol oýnady. Yerli synçylar bu kompaniýany Türkmenistanda giň ýaýran korrupsiýa bilen berk baglanyşykly hataply ýerler Azatlyk radiosu 2010-njy ýylda Global Witness guramasynyň Galkynyş atly kaşaň geminiň prezident Berdimuhamedowa sowgat berilenligi baradaky maglumatlary bilen gyzyklanyp, bu guramanyň wekili Tom Maynadan olaryň türkmen resmiýetlerine ýüz tutup tutmanlygyny sorady. Tom Mayna şonda Türkmenistan ýapyk ýurt türkmen tarapy beýle sowallara jogap bermeýär. Şol sebäpden hem biz türkmen resmiýetlerine hatda ýüzlenmäge synançyk hem etmän göz köni ITR kompaniýasyna ýüz tutduk diýdi. Global Witness guramasynyň ýaýradan metbuat beýanatynda ITR-nyň Türkmenistan bilen öňden bäri ýakyn hyzmatdaşlyk saklap gelýänligi aýdylýar. Bu kompaniýanyň düýbüni tutan we ITR-nyň direktorlar geňeşiniň ýolbaşçysy wezipesini eýleýän Igor Makarov 2018-nji ýylyň ýanwarynda Birleşen Ştatlaryň Maliýe departamenti tarapyndan gadaganlyga salyndy, ýagny Amerikanyň düşmanlaryna sanksiýalar arkaly garşy durmak aktynyň esasında düzülen Rus oligarklarynyň sanawyna girdi. ITR-nyň bir bölümi bolan ITR Oil Gas kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň ýolbaşçysynyň orunbatary Valeriy Chertsowyň bolsa 1989-96-njy ýyllarda Türkmenistanyň hökümetinde ýokary derejeli wezipeleri eýlenligi aýdylýar diýip radionyň söhbetdeşi bellädi. 1994-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň Florida ştatyndaky Jacksonville şäherinde düýbü tutulan kompaniýa barada başga ýyllarda kän bir maglumat berilmändiňe 7 ýyldan soň onuň paýdarlarynyň sanawy köpçülüge ýetirildi diýip habarly adamlar radio bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow 2019-njy ýylyň awgustynda Rus oligarhy Igor Makarowy Türkmenistanyň prezidentiniň newet gaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi. Türkmenistanyň döwlet habarlary agentliginiň habar bermegine görä Makarowy bu wezipe bellemegi Türkmenistanyň prezidentiniň newet gaz meseleleri boýunça geňeşçisi Ýagşygeldi Kakaew teklip edipdir. Forbes jurnalynyň maglumatyna görä Türkmenistanyň newet gaz puwdugynda täsirli wezipe ondan Rus oligarhynyň 2,1 milliard dollara barabar baýlygy bar. Valeriy Chertsov döwlet işlerinde işleyen döwründe Türkmenistanyň we beýleki bir näçe ýurdun orden medallary bilen sylaglанdy.